Mähriban watandaşlar! Ýaňy-ýakynda biz Türkmenportal web saýtymyzda we ähli platformalarymyzda ýurdumyzdaky notarial hyzmatlarynyň täzelikleri hakynda wideo goýduk. Elbetde, bu rus dilinde halk köpçüligine ýetirildi we ýörite sizden gelen teklipler we haýyşlaryň netijesinde biz ol hyzmatlary türkmen dilinde, özem göterim görnüşinde däl-de, anyk türkmen manatlarynda siziň dykgatyňyza ýetirmegi meýilleşdirýäs. Başlalyň. Türkmenistanyň Adalat ministrligi notarial hyzmatlary üçin tölegleriň täze möçberlerini tassyklady. Degişli buýruk Türkmenistanyň Adalat ministrliginiň 2025-nji ýylyň 28-nji awgustynda çykaran 34 iş belgili buýrugy bilen tassyklandy. Resminama döwlet notariuslarynyň we ýerli wekillik ediş edaralarynyň resmi şahslarynyň hyzmatlary üçin nyrhlary kesgitleýär. Resminamada uruş weteranlary, ähli topardaky maýyplyklar, ata-eneleriniň howandarlygyndan galan, kämillik ýaşyna ýetmedik çagalar ähli töleglerden boşadylýar diýlip bellenendir. Notariusyň wekiliniň müşderiniň ýanyna gitmegi ýagdaýynda, hyzmatlaryň bahasy iki esse ýokarlandyrylýar we transport çykdaýjylary hem hasaba goşulýar. Hyzmatlaryň bahasy hereketiň görnüşine baglylykda öňki diýşimiz ýaly, esasy möçberiň dört göteriminden 40 göterimine çenli üýtgeýär, ýagny. Paýly gurluşyga gatnaşmagyň şertnamasy üçin 610 manat, gozgalmaýan emläk bilen bagly amallarda, ýakyn garyndaşlar üçin 315 manat, galanlary üçin 915 manat, transport serişdelerini bagyşlamak, garyndaşlar üçin 310 manat, beýleki şahslar üçin 610 manat. Wesýetnama, 315 manat. Kanun boýunça miras, garyndaşlyk derejesine baglylykda 170 manat we 920 manada çenli. Ygtyýarnamalar, ýakyn garyndaşlar üçin 45 manat, beýlekiler üçin 315 manat. Terjimäni tassyklamak, sahypa başyna 8 manat. Goluň hakykylygyny tassyklamak, raýatlar üçin 5 manat, ýuridik şahslar üçin bolsa 17 manat. Resminamalardan göçürmeleriň taýýarlananlygy üçin 160 manat. Bu resminama 2025-nji ýylyň altynjy noýabrynda hasaba alyndy.